Salam aleyküm ekraniyleşler. Tamam oturunsunuz. Biz sizin asqalalı ojaqlarınızda Rasqal döwletçiligi arzulap, ata watan ýaşlar gepleşigimiň gene bir täze sany bilen garşyňyza geldik. Biziň gepleşigimiziň her gerek mehmanlary özüniň durmuşyny, dünýäsini, döretçiligini, ýaşaýyşyny bir ütköşk özgertmeler bilen akwaryny dowam edýän adamlar size mälimdir. Elbetde biziň bu ýerdeki gepleşigimiziň mehmanım diňe bir dil süýjüligi bilen, el süýjüligi bilen özüniň tomaşaçylarynyň hormatyny gazanan Gülalek Bayramowa. Gülalek gepleşigimizde hoş gördük. Hoş gördük. Sizi elbette çağrılymyzy kabul edip geleniňiz üçin köp sag bolsun. Aýdýan gepleşigimiziň başynda biziň gepleşigimiziň adynyň belli bolşýar ata watan ýaşlar gepleşigi. Görýäs sizi internet sahypalaryny özüňiziň türkmen milli tagamlaryňyz bilen, türkmen milli geyimiňiz bilen, hatda özüňiziň goýan wideolaryňyzda goýulýan türkmen milli aýdym sazlary, şygyrlary bilenem özüňize çekýäňizde. Size işinize sünni arzu edýäs mundan meýlem. Elbette biziň ýaşlamyzyň içinde, hatda bir öýde oturan denanamyzyň içinde de sizi özüne bir durmuşda ideal hükmüne görýän adamlar var da, size meňzäsi gelýän adamlar var. Bir size meňzäp eýem köpsi blogger bolup başladylar biziň öýde oturan öý hojalykçy denanamyzyň hem köpsi. Bu diýmek näme adama bir hakykatdan hem olýada beýle kızada bir içinde höwes öretmeklik, ýaşaýyşa, durmuşa söýgü öretmeklik bir taýýarlayan günlük denanlaryň göräýmäge adaty günlük yerine getirýän işlerini bir hili döretçiligi goşmak, şonu taýýarlamak eýem bakaty uly iş. Şoň üçin hem bir öz alyp barýan işiňiz hakynda söhbede başlaýan häzirlik jonun soraglamy bilen dowam eder. İlk bilen sawal Gülşen teýle hormat edip çağıran üçin meň üçin uly hormat. Bular ýaly ilkinji gedek elbetde bu ýaly gelýän şu wagt. Näme diýen, men näýlik başladym? Başlaýşym men kiçilikden öwredip bişirme gowy hemme datlary. Soňam bir 4-5 ýyl mundan bir kiçirek bir dat geçirdim. Şondan soň bir ýyl, bir ýarym ýylla öýde hiç dat bişmedi menne. Soň şonu öwredime bara şeýle bir neme goýdum da men şu bir ýylyň içinde şundan sagaman çyksam, hiç dat diýjekal, diňe ýadaýanym diýjekal, hiç dat diýjekal, diňe bişirip durjak zatdy. Şeyde mara bilemok günni bişir öňüme bişirýän bolan has eterim neme dip başladım. Höwes edip höwes bilen edýän adam. Ol bilir ýa sebäbi. Intek sizi tanamaýa kamam internet sahypalaryna sizi ýazarlamda bir hili bir zenan hökmüni şeýle bir özüne çekýär siziň edýän hereketleriniz hakykatdan hem biziň günnelik durmuşymyzda bir türkmen denanlarynyň ütköşk aýratyny wa Gülalek haýsy kärde işlesin, haýsy wezipeden biziň ýurdumyzda töweleme türkmen denanlaryna bir ýollaşy wezipelerde de zähmet çekýärler, şolaryň hemmesi ýa har hukuk gorajadaralyny işlesinler. Durmuşyň islenlik uğruna işlesinler, öýe gelenden soňlar şolar öý bikeleri, ejeleri, çağalarynyň ýani ýollaşlarynyň denanlary, gaýynlarynyň gelinleri şu zatlaryň hemmesini biziň denanlarymyz gatty sazlaşykly başarýar. Şoň üçin bir hilek size seretmek hem siziň işleýişiňizi seretmek hem gatty bir ýakymly duýgular başdan geçirdi ýani. Minnettar, başarmy sag. Indi Gülalek, millilik biz size näme üçin şu gepleşige çağırdyk, hormatly ýerleşler. Elbetde Gülalek hakykatdan hem ýa sözüniň başynda aýdyşýar. Söhbetde şokmyny gepleşige ilkinji gedek gatnaşýar. Biz beýle sebäbi ata watan ýaşlar gepleşigimiziň her sanynyň mehmanlary diýen ýaly ilkinji gedek kameranyň buýdunda oturýarlar da bir söhbetde şokmyny. Biz bir zady aýratyn belläsim gelýär. Bir milliligi ýaýmak, biziň milli däpdesurlarymyzy, edem gylymlarymyzy, milli tagamlarymyzy bir ýaýmak, dünýä halklaryna ýetirmek gatty birinciden jogapkärçilikli iş. İkinciden hem şeýle bir hysyrdyly iş da sebäbi sen auditoriýaň gatty giň. Bäri ýüzündäki adamlaryň bir sen işiňden kemçilik tapmaklaryna ýol bermezligi hem iň esas şert bolup durýan kan. Siz näme pikir etýäňiz? Elbetde her bir zady sünnäläp. Aslan men bir da edemde
şoňa ýürek bilen neme diýen weleni bu wagt hasam meter himme taraplayın eşigimem ýene bir adam ilkämen özüm çykamokdym başda diňe şeýle elim orkatmışdyr ýani soňa ýollaşym sag bolsun men şoňa iten ýollaşym şulada sen özüň çyk özüň görün aýagar çykjak bolsam men millilik bilen çykjak orta häzirim şoňal hiç kim edenok men şular ýaly çykjak men daşary ýurtlara şeýle görnüşde çykyp görkezesim gelýär diýdim. Soň şeýle çykdym. Hemme adam saadlayan, gowy hemme adam gidýär welen hasam şu türkmen saadlamaz bilen, türkmen eşik bilen, türkmen tagamlamy taýýarlayan, onuň bir gowy kabul edýärler welen şoňa özüm bir neme diýär bilen adam. O ruh berýär adam. Ruh berýär. Şoň üçin terbiýe edýän sünnäler. Mutam başlangyňyz ölen ömrüňiz ölmesin. Bir zatda da hemişe şular ýaly ýagdaýda bir sorag dörýär tamaşaçyň bärinde. Şo biçirýän zatlaryň hemmetini ýýägim diýen sorag. Hakyký şonu gatty kän berýärler maňa şo soragy. O biçirilýän zat nähilek bolýar? Köplenje öýüm mehmanly bolýar. Mehman görkezem ok ýöne taýýarlayan zatlam görkezýän. Onuň yeni de bir zat başa biçirilen zat hökman şo wagt hemmesini iýmelleýän zat ýok. Soň gyndyryp ýermeli. Soň gyndyryp ýermeli. Soň bu berdiň şo soragy. Hakyký sebäbi bar. Kän soraýarlar. Şu islenip tagam taýýarlanýan bir gepleşiklerde şo soragy ýüze çykjak. Ol aýdyň zatda soň men özüm oturup pikir edýän. Ya diyen bir gepleşikdäki biçirilen 2-3 tanakly hady mümkin diýen her gün başgarak pişirip ay onu da diýen şowreşiňe geyip gününe şey diýip durjak bolsaň olam ata özümde dören pikirde men şoň üçin beretim geldi da o käwat bir has bollun tuweleme tutýan ýerleriňiz bar da ýöne gülelek men onu özüňde de berdim da sonra näme üçin kän bir itden aňyrat bir köplenç bir otlu diýelimi, kädili diýelimi, o tabir ýanyňyzdan hiç açan goýuňuz. Hawa, onuň şu giýje ünni diýen otlu kädil kaýly elýärmi? Şoför men de öňüm hawa. Salypdyr nenne öýdäkilerim hemmesine çağalamam ýollaşmam ýöne elbetde şu at gotap zat edemde. Otlesem hökman aýratyn ýanyna otly etli bolýa, kädilesem etli bolýa, ýollaşym üçin bar. Hemme zat widjede görkezlenok, diňe otlysyny alsam mysal üçin ýa kädilisini alsam bir gapdan hökman etlisi bar. Şey diýip bir aýda bolmasa bolu ýöne bir hakykatdan otyp oturan ýalak bolup. Ýöne bara ot gaty köpýän. Men bilem ýerden otyp bilýän. Yo bilir ýa sen ýa. O kimin otyp kimin etýän bilir ýa. Gyzyklanıp size sonra berdim ýadyňyzda bolsa bir ýöne etli we neme otly da tarapynda etemýär zat ýokny. Ýöne hakykatdan bir helek biziň bir türkmen tagamlamyzda, türkmen milli tagamlamyzda bir otam köpem bolsa, bizde has bir etliräk, ýaglyrak, sebäbi näme biziň ýurdumyzda bir howa şertleriniň aýratynlyklary bar. Ol adamyň bir organizmning talap etýän şertleri bar da. Şoň üçin elbetde bir degişýär biz hem ot iýmän edemiz, ýöne etin gapdal bilen ýa-da. Ýöne siz hawa et ýany bolmaly. Umuman bir türkmen saçagy diýilen hökman bir ýagly, bir etli naharlar gözüňe gelýär da. Hawa hamirli. Ýöne hamira köp bolanýar. Köp bolanýar. Özüm gowy berýän hamirli işler. Men şu hamiri oýnaman gowy berýän. Arada bir ýazdyr da Rusça ýazdyr, siz diýipdir hamiri bilen oýnaman gowy berýän bolmaly. Siz diýipdir hakykatdan hem şeýle men şon ýaýamda da dedim. Lezzet alýan. Bil şondan men lezzet alýan. Onuň özüme gowy berýän hamiri işlerini. Hawa, sebäbi bir helek biziň näme diýelim mentalitetymyzda, biziň milli ruhumyzda bada, mehman medwan gelse öýe hökman hamirli dat pişirse bir ýüzüň utanmaýar da. Bir tarapyny hökman bolaýmaly. Hökman bolaýmaly, ýa böregi bolar, ýa mantsy bolar, ýa guta bolar, hökman iň bolmany unaş kesip berer bolan, esasy nahar, agyr nahar bolsa, ýöne hökman ýandan hamirli bir işleme hökman bolaýmaly. Biziň bir ol halkymyzyň milli aýratynlyklarda. Enne gülelek şu montajy bar. Goýulan, taýlanýan aýdymlary bar, goşgulary bar, şular hakynda. Nähil taýlaýan?
nahara göre saylayan. Şu bişiren zadıma göre. Käbir zat bolýa gidip durşa montaj edýär kam alyan mysal üçin bir aýda şoňa goýýan bol gelşen okda. Ol bir zat bir hili gidip dur, saat bir hili gidip dur. Tempo var ya, manysy var. Manysy var, onuň wara gaty kyn. Şu aýdymyny saylamak gaty kyn, goşgy bolsun, aýdym bolsun. Yine montajı ondan ömeti. Bir aralarda özüňizde bir goşgu kawama başladyp gitdi. Aýdym aýtma. Käwa diýene bilen gower ýani özüm sen goşgulaňy okaýan men onuň nemede aýdym aýdasma meli arasynda joşup başlaýan onu öýde ýok gatygyr ýani. Aýyny bizde näme biziň Balkan tewitlerimiziň tuwalama gadal çekmeýäne ýok. Onu hemmeti gadalçy da bular onuň şoň üçin ol ganyň daýlanyp duranlar ýani. Mümkin şo gandan gelýänem bolsa ýoksam tohum ýerlerine aýdymçy ýok bizde ölen onna da bilemok da käwa diýene ýollaşma öňlerken diýdim way men bir karaoke akdaýda ýöne hiç kim görmejek ýerine gitdiň şo bor aýynny ýok o zady bir go zady bar eken hiç kim ýok gaýtýar eken hiç kim diýan etmedi şolar go tarapda ilki hiç kim ýok gaýdy böwretmeden ol köpçülige çyksaň belli däl ýöne belki günnüň bir güni bilip bolmaz ha güläleň naharlaryň sesi bilen aýdymda meşitmegime de ihtimal. Edilon edip durmana. Zehinli adam hemme taraplayın zehinli diye bizim halkımızda näme diýen anlamyň bolmana sığırtaganda da hinglenýärler. Ol şu wagt halk döredijligimiziň bir kän göterim onu da şahirana halk döredijligi türkmen dinanlaryna degişli mükadip pikir etýänler. Sebäbine läleler, monjatlar, hudular, o ýar-ýarlar, gazallar, toy aýdymlar şolaryň ählisi bir türkmen dinanynyň döredijligi de. Şoň üçin ýa-da biziň dinanlarymyzyň hiç ýeri biri-birinden diňläp hudyny ýat tutup çağasyny aýdyp beren ama hemmesi özleri ýüzüňde diýär diýmek hawa şo şahirlik ama aýdymçylyk ama şo zatlaryň hemmesi türkmen dinanynyň özüne. Onuň gülälikine görýäs bir millilige has köp ünsler ýaňy. Keşde bilen araňyz nähili? Asıl işim şodu men. Asıl işim men el işidim, keşde çekýärdim, maşinada edýärdim. Ondan soň özüme gerek bolan köýnegimi dikýärdim. Hemme zatlardan şu dikin uğruny men asıl onu gower ýani. Adamyň durmuşyna bir ýagdaýlar bolýar, bir hemişe ýakymly pursatlar däl, saglyk bilen bagly ýagdaýlar bolýar. Şonu adam durmuşyna bir baskançakdan başka bir baskançaga geçýär-de. Elbetde bir ene bolup onda da bir öýüň bikesi bolup çağalan hemişe taýmy e-mail bolýany ýa-da başga ýerden getirip e-mail bolýany özüň ýylysy taýýarlap bilmeýäniňi synlap ýatmak gaty agyr jeza. Oňa düşündik. Elbetde şo geçdi bolsun şo ýagdaýlardan soň hawa başym ýastykdan galsa günne şulara 3 saatına bolsa da gyzgyn nahar bişirip ýediren netije gelen eneň ýürek sesinden döretde şu zatlar hakykatdan hem durmuşda bir hiç zat ýöneligi bolmaýar diýerler-de hukman bir zat getirýän sebäpler bolýar. Ondan bir ene bolmak, bir perzentleň enesi bolmak, öýüň bikesi bolmak, onda bir özi işini hiç kime ananman hemme taraplayın özi yerine getirip beren dinan bolup soňam bir aňyrdan gelenine kaýyl bolup şo kitçijek çağajyklan öz başyny çarajak bolşuny erkek kişi bolsa da tagaşykly hereketler bilen çağalaryny nahar taýýarlajak bolşuny şu zatlara seretmek dinan bolup elbetde agyr duýgudur. Ýöne sizi gowzada getiripdir da şu duýgular. Şo men begenýän bir tarapdan elbetde men o 1,5 ýyl ýataňda erbet boldum. Hemme zat ýanky diýişiň ýaly görmek, şonu günne şo bir zatlar gaýtalanıp dur, hiç zat edip bilemokdum. Onuň ýollaşy medýady, onuň men asıl erkek kişi aşgana girse halamok. Men şo häsiýetim bar. Onu ýollaşym diýär, bolýa meni de sen maňa aýtdy, nähilek näme etmeliligini ýa-da ýok, girme. O taý men otogum diýip başlaýar. Girme şo ýere diýip. Ondan şondan soň özüme şeýle bir söz etdim. Men hiç wagt şu aşganadan çykjak gel, men şu yerimden galy bilsem bolýa. Duraryn hemme dadym bişirärin, çağalamam, näme ullakany, ne tuwalam onuň. Ýöne hyladyny açyp durlar. Eje tortwamy, eje näme bamy. Menem şolara görä ýöne günne şo şey edip ýör. Ýöne keýip alýan men şondan, lezzet alýan. Eň esasy şu durmuşda adam öz edýän işinden lezzet almak ýaly başga bir ajaýyp zat ýok. Sebäbi adamyň ömrü iş bilen durmuş diýip bölünse eň bir hilek
sağlaş gitdiyem kadiyan ömründe balans diyen bir zat diýdi. Adam işe lezzet bile gelse, öýüne lezzet bilen gaýtsa ya edýän işin lezzet bilen etse, oňa ýetes zat ýok. O sizden görülýär. Bir hilek gözlüğünüz gülüp dur, her bir biz kakajan bize kömek eder montajda biz goýar sizin videolaryňyzy ýene de tomoşaçylarymyz bilen paýlaşar. Bir her gezekde bir begençli ýagdaýda bir tüýs ýürekden bir mehri bilen etmek eden işini ol gaty uly zat, gaty uly baha öz ýüregiň isleýän kärini eşme öz ýüregiň isleýän käri bilen dowam etmek ömrüňe. Indi çağlaryňyz nähil garaýar bilerler. Elbette begen ýaly. Inni şularam giyiripdirler. Inni başga ýere gidende ýöne bir adaç kösenýän dogrusu, sebäbi başga bir ýere gidýän bol iýip bilen oklar inni. Ejeleriniň naharyna öwrenşen. Hatda ýollaşmam şu wagt inni bir näçe gün bir başga ýerde bolsak bir näçe günläp gaýdalla çaltyrak öýümüziň nahary gerek diýip başlaýarlar da göni. Gyýdymam şeýle oglumam şeýle inni bilemok. Näýlek düşünürjek? Arkaýyn aşkanamyz bölüşip bilýär. Myk maşyna gelen ýerinde hawa arkaýyn gelir. Hawa onu has gowa hormat tomaşaçylar arasynda şeýle myhmany özü taýýarlap özü pişirýär. Size miýa gapdal bilen. Onlar bolýar baran ýerimde. O dogonun ka barsaň, ataň öýüňe barsaň şeýle boljak. Onu men wara başga ýeriň naharyna gowun ýetmeçilikden. Düşnükli ol. Ol eýem siňipdir bilem o. Çağalaň eýem. Ondan siziň profesional işiniz diýsegem, söz hakykatdan daş düşmärsi pikir edýär sebäbi işi ýerine ýetirmek we şonu profesional derejede ýerine ýetirmek we. Eýem halk köpçüligini hödürläňde profesionalizm goşmasaň, o taýda bolanokda eýem talaplar güýçlü, sen tomoşaçyň öňüne häl gaýdyşymyz ýaly talapkär tomoşaçynyň öňüne çykýanda her hilek ýürek arzuwlar we islegler we onuň bularyň hemmesini ýerine ýetirjek bolsaň, elbetde gaty özüňe jogapkärçilik ýokary derecede olmaly. Inni Gülelek, bizde bir ullakan mesele var mı? Dama şu näme nahar pişirmeliýän? Ine şu wagt ýerden işe gaýtýan, akşama näme nahar pişirmeliýän pikir bilen gaýdyp, işiňi işläp bolup öýe baranda da şu meseleni aralyp maslahatlaşylýan günler bar da. Birine 4-nji gün bir hemme türkmen öýüne diýen ýaly tuş da paloş ya şoň paloş özüň ötürün geçenlerine degsin edýärler. Ýöne beýle günlerde hemişe pikirde gelmerler. Sizde nähile? Sizde hamara şu mesele ýok ýalykda. Men şu meseleni da bireýän çözdüm. Näýlek? Men nähladylnyň ýüzüne uly kawanyň ýüzüne ýadylgy dur. Şu mantydan başlaýar hemme bilýän zatlam şu ýere ýazyp goýan. Onu bir zat et näme etjegini bilmesem men şoňa seredýän şu ýerden alşyp edip. Onu haladylyň ýagdaýyna seretýän. Ilki bilen haladylyň ýagdaýyna seredýän. Öýüň ýagdaýyna seretýän, onu nahar taýlap başlaýan. Ýöne men bir heptem eýän bilýän öňünde näme pişirjem. Bir heptem menne düzülgi sebäbi meni Instagrama da goýýanna. Olam men iň uly bir nämem, problema. Ondan şonçy men bir heptem, bu heptem men plan zatlar pişirerim. Onuň öýdäkiler garaşyp oturýarlar. Bunuşýam ýertirme o zat diýip. Inni sargy dedilýän naharlara nähil garaýaňyz Gülelek? Men şoňa gaty garaýan ýöne sargy deden oklar menden. Ana şu tersine bolýar da näme esleseň men diýäne ýollaşma bir jegedek ömrüňde aýda plan zat pişiräýda diýen. Ýok edim. Sen awy berseňem bolýar maňa diýen. Kedilek. Şonniýa, onu meňem gaharym elip oturýan, awy bersem bilersiň diýen. Hiç sargy deden ok. Net çağıl bir ýöne gyýdym bir adajyk. Ana etýän ok. Onu öwredipsiň diýen. Ay, giyiripdir da. Gülelek ýöne ananmasyň, menem durmuşa çykkança etýän ok. Men özümem şeýle. Ýöne häzir ýan men etýän ok diýem dedi. Ýok, menem gyýyp kamýmýädim. Ýöne häzir ýan. Meňem ýollaşym diýe öňe etýän okduny et bolmasa ýaşap, menem ýaşadan ok diýe. Hawa, ýöne olam ütkär nesip bolsa etip başlar. Hawa, ütkär ol. Ýöne elbetde günne öýde ejesi şeýdi ihlas bile ot düşürüp ýörkä o çağalar. Nädip etýär? Hawa nädip etýärler. Indi Gülelek bir käbir aňsatlyklar hem bolýar, kynçylyklar hem bolýar. Şol bir işiňe aňsat tarapynda sizden öwrenmek, siz nahar pişirmek söýýäňiz, uly höwes bile geldiňiz, şoňa içiňizden arzu edip geldiňiz, baat bile geldiňiz, şonu dowam etýäňiz. Indi kyn tarapyndan söz açalyň. Bir şunça
tomoşaça bir hizmet etmek, şunça tomoşaçyny ýygnamak, ya şunça tomoşaçyň bir näme diýeli berýän teswirleriniň öňünde durmak, şu zatlar nähil garaýan. Käbir adamlar var da teswirler, zatlar ya pikirler ýazylanlar bir agyr geçirýänler var. Nähil kabul edýär. Bolýa, on ýalan bolýa, ýöne menne Hudaýa şükür köpçüliklerin diňe gowy garşylanýar. Men şoňa haýranlyk bilen näme diýän özüm haýran galan arasynda bolene hiç menne bir başgaça zat ýazýan adam ýok da teswirlerde. Elbetde bolýa ýüzde bir diýen ýaly, ýöne gaty bir ýüreg alar ýaly zatlar ýazylan o. Gaýtam gelneje, nähile gowy, nähile hemme zat gowy näme diýän sarlaýan, özüňizem hemme zatyňyza menen begen ýa şu zatlara men wara gaýtam ýene taýýarlasyň, mele ýene goýasyň, mele. Şimdi gelýär hormatly ýeşler bir gülälik bilen ýazga gelýär bir söhbetde şkolada gap başlatylan magazynyň dukanyň ýanyndan geçdik. Gülälik diýär men ýollaşym şu ýalyma dukanyň ýanyndan gözüm ýapyp geçirýär diýär. Aýallaryň hemmesinde denanyň hemmesinde şol keselleme bar. Ýöne eýem siziň işiňiz hem şo bolan üçin sizde has ýokary derejede bolarmasa. Gaty ýokary men geçibilemok deňinden ona şu ýanky diýişim ýaly. Sen ýöre aňyrak diýip şeýtýär-de meni. Meni ýo bolýa bir çekicik zat aljak diýen. Şu bir zat almasam geçip bilemok. Şon ýaly. Sungat döröjülük bilen aýry däl siziň ýaşlyk ýyllaryňyzda dolansa kabarmaz bar, size türkmen telewizionsyna da birazajyk özüňiz synaw eden hormatly ýeşler gülälik Azad Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny tamamlan. Hem şol talip ýyllaryna da türkmen telewizionsyna özüni alyp barjy hökmüne ikrar etdiren gaýdlaryň birde. Biz pikir edýäs, nesip bolsa men özüm sizi ilkinji gezek görümde de aýdypdym. Eýem taýyn maglumatlar we taýyn materiallar we giden biziň miras teleýelimizde naznyň matly deserhany gepleşik we ýa Aşgabat teleýelimde Aşgabat deserhany gepleşik we ine şular ýaly gepleşikleriň bir sany bir hemişe tomoşaçy sany köp bolýar da. Şoň üçin denanlaryň içinde söýgü bilen seredilýär tomoşa edilýär, hatda erkek kişileriň içinde de söýgü bilen tomoşa edilýän gepleşikleriň bir sebebi türkmeniň bir özünün milli ruhundan aýryp bolmajak bir bölegi elbette bereketli türkmen saçagy. Şoň üçin türkmeniň bereketli saçagynyň bir hemişe bir nazmatdan dolup durmak üçin siziň hem özüňiziň goşandyňyz bardygyny size ýene bir gezek aýdasyň gelýär. Has beter bir käwat görýär säläm aýtdyk ony goşgular bilen, aýdymlar bilen bir hilek araň sazlanıp barýar, bir göräýme, bir hersi bir iş ýalyk bolan ýöne şolar bilen bile sazlaşyp barýan hakykatdan hem türkmeniň göýük çaýyň maşyna süýjü töküdini ýa-da bir naharyň maşyna süýjü tökütlerini ýatlatýar. Indi şu goşguny ýa aýdym ruh ahwalyňyza görä saýlaýan. Adaty diýeli videolaryň üstüne goýýanyňyz däle umuman saýlaýan goşgularyňyz, kitaplaryňyz, okuyan kitaplarınız. Yani arada Durşuna Celaleddin Rumi'nin bir eserlerini okudunuz. Bir kitabın tercümesini. Bir haysık okuyan, hikayetler da. Hikaye olsun, goşgu olsun okuyan, şu bir yüreğime barsa bolly. Ol goşgu kimin goşgusy ýa-da o goşgyň manysy näme, o zatlara gyzyklandyran okşal bir adamyň yüreğine bar ýa, näme bilen ona näme denirde, näme diýilýär. Ruh ahwalyňa goloýrak goşgular saýlaýan bolmaňyz mümkin. Edil şo wagtky ahwalyň nähilek ýagdaýlar bolsa, sebäbi käwadyny bir adamyň her hilek ýagdaýlary bolýar da, diýeli ejeň göresiň gelýär, ýa doganyň göresiň gelýär, ataň öýüňe gidesin gelýär. Şo wagtlarda bir şol ruha goloýrak zatlar okasyň gelýär. Iň bolmany aglamagy bahana gözleýär da aýalady. Onuň hemişe keypiň bolup duran okular. Elbetde, bu durmuş, näle bolsa bir. Şonu nähilek, nämeden ruh alýaňyz? Dogry aýtsam aýdym açýan. Ilki bilen şu özüm basmajak bolýanna, sussyň basylsa soňanyň sırkowlaýa adam keselewatya, işim galýa, hemme zadym galýa. Onuň aýdym açýan, şol aýdym meni eýýäm ütgödüp gidýär. Bir aýdym açmasa, innik aýdym eýýäm men açýan. Şeýdibem ona soň çağalam gelýär bolan tans edýäseydi. Aýdymyň ruhuny. Gara şon ýazatlar bilen açylýar. Sungat bilen. Bir
köplönç näme diýeli käwat bolýar-da bir durmuşdan sysy basylýan ýa käwat kynçylyklar başdan geçirýän pursatlaryna bir wenanlara näme maslahat bererdiň? Käwatna şolar ýaly gelinler ýazýarlar da gelinjesiz näme üçin ýadan zok hiç gelinjesiz näde hemişe şolar ýaly aktivni hemişe şeýdişip näde edip bilýäňiz şon ýa-weleni menem aýdýan men näde bolýar hemmesi de bolýan zatlar pikir etmäň men diýen görkezýän zatlaryň hemmesi günne şeýle günne şolar ýalykdyr öýtmäň men näde her hil ýagdaý bolup geçýär ýöne şo nähili ýagdaý bolanda da şo zatlardan adam özüni alyp çykjak bolmaly. Patada düşýär, ýa keselçiligem bolup durýar. Şo zatlarda umuman özüňe el berip, ona ilki bilen hakykatdan hem adam özüni özü ruhlanmaly içinden. Başka hiç kimden garaşmaly. Biz köplenç başkalardan garaşýar şoňa. Şol ýalňyşlyk, şol başgadan garaşsaň eýem ýalňyşýan. Olaryň hemmesi öz içinden gelmeli. Elbetde bir ýanyňdan goş goýunam, aýdym, sazam hiç açan goýmalylar. Sebäbi hakykatdan hem bizim öýden şu wagt nahara girişek bolsak, nahara öşirjek bolsak, radiýamy atjaz ýa aýdymmy atjaz. Bir hökman şu aýdym saz ýa iň bolmany teleýelimde berilen gepleşikleri seretýän hawa elbetde şoň iň bolmany şu aýdymyň ritmine görä hereketleň etýän, şoňa görä bir adam ruhu ötürlýär, bir has beterem şu gepleşiklerini size çağırmak bilen şeýle durmuşda adamyň bir ýarym ýyl bir azat del. Şul ahwallary ýeňmek, şul ahwallarda içinde diňe geljege bolan ýagty pikirleri saklap, görüşüp ýaşamak öz-özüň bilen. Hem durmuş bilen hem öz-özüň bilen. Ine şu zatlary bir biziň wenanamyza bir ruh bolar diýen tama bilen sizi şuň gepleşige çağırdyk. Sebäbi adam islemlik zatdan hatda diýerler her işte haýyr bar, hatda şer işte de haýyr bardyr diýe. Elbetde hawa şu taýda görnüşi ýalyk adam özüniň her hilek ýagdaýyndan dogry başaryp çykarmany oňormaly. Dogry ýola urupmany oňormaly. Şo wagt bir pikir ediň häzir keseliň üstüne özüň ruhuňy basyp özüň durmuşdan doýup otursaň onu indi gutardy menki hemme zat şey diýip otursaň oleyem nämelere getirjek belli däl soňlugy bilen. Elbetde sahalça zatdan eýem ulugly zatlar. Şoň üçin köp ýaşlaryny ýaňy durmuş guran ýaşlar we bir eýem durmuşdan 5 ýyl 10 ýyl ýaşan ýaşlar we şolaryň bir şo ýaş gelinleriň gaýnar bilen gatnaşygyny, öý bilen gatnaşygyny bir hemme zada bir nähiliýen gelin gaýyn gatnaşygyny da bir bağlı gatnaşygyna da gelinece bağlı gatnaşygyna da bir giňlik, sabarlyk, belent ruh, hemme zat gowlugy ýormak. Ine käte bolýar da mysal üçin garşyňdaky bir ýörüýte däl şonu bir tötenlikden bir zat bolsa da şonu ýörüýte edenler şo. Şeýtmese şo şeýtmede şonu ýadyrak zatlara ýormak ylygmyz da özüniň. Ýöne asliýetinde durmuşda hemme zat ýagşy taraplary bilen seretmelim kädi. Ýani diýeli bir adamyň bir ýekece minusy bolsa şoň 5-6 tane plusynyň üstüne yapmalylar. Sebäbi şol pluslar gazananny adam ol hakykatdan şoňa da jan çekip gazanýar. Sen ýanynda gazananny. Ýöne şol tötenlikden bolsun ýa şoň gylygy bolsun, häsiýeti bolsun, bilmezlikden eden bolsun, bar şo ýörüýte edenen bolsa bagyşlamagy ýer goýmalymy kadiýär. Goýmaly. Ine şolar barada birazajyk gelňizlemde maslahatyňyzy isleýär. Sebäbi eýem näçe ýyl bir öýüň bikesi maşgalanyň öýü boljaň eýesi ýokmunda. Ulaylar ýaňy durmuş guranlary bir şeýle gatnaşyklarda birazajyk ruh peselýänleri nähili maslahat berersiňiz? Gülşen gatygy bellediň şu wagt şuna gelinlere menden kän soraýarlar, soralarym bolýar. Gelinlere, ýaş gelinlere, gyzlara berjek maslahatym birazajyk sabrly bolmak. Hemme zat geçýär. Giň bolmaly. Giň bolmaly. Elbetde menem bu durkumy şeýle şul aňym bilen, şul akylym bilen gelmedim. Menem köp zatlardan geçdim. Ýöne inni häzir oturup arkama seredýän ýaňky diýişiňiz ýaly wagşa ýerde ýalňyşypdyr. Birazajyk şun şey daýmaly keniň, birazajyk muny beýleräk tutaýmaly keniň, beýleräk bolaýmaly keniň diýäň-de. Ýöne ýaşlykda. Ýaşlykda
da hemmesi yaşlığın ediyen da de şol. Onda da näme ýene gelinlerdenem gelinlerim sabarly bolmaly. Welini gaýynlarym öz gyýdyaly garamaly. Men şeýle pikir edýän şol sebäbi gyýdlarym başga ýerden başga terbiýe bilen gelenne. Oňa geline gelen yer gelinip bir türkmeniň söýdem mara. Şonu ay sen buning bolanok, nämeden ok diýip gaýynlar, oňoraň ok, sen ýöne şeýde oturanyňdan gelinjan bun eýle dilýär, bunu beýle dilýär. Özüme Allah jan ýol berse, ogluma bersem şeý derin ýa-ni. Elbetde. Sebäbi ýanky aýtdydanam görnüşi ýaly gelin siziň dogry aýtýaňyz. Her bir maşgala aýratyn döwletde. Şol biziň ullakan döwletimiziň öýjügi. Indi şol başga maşgalada başga terbiýeler bilen terbiyelenen çagan ene her hilek terbiýe bolýar. Käbir enata şu çagasyny diňe okuwy urukdur ýa okuw bilen ol galan zatlar bilen işiň bolmasyn onuň gelen soň bir naharda biş-düşde kösenýän ýerler bar. Özümde bolly. Enem paher bardy meňe jeme iri oğlan bilýän. Enem bardy durmuşa çykyp geldim bolen gaýnakejim görseler görürler näşe birinji sapar bir ýerden mihman gelýär dedi. Palaw edip bilýänsiň dedi. Menem şoňa ýok diýmedim. Utannym ýok diýmäge sebäbi ýaňy bir aýlyk mikaýlyk gelinim onu hawa edip bilýän edim bolen. Onda sen şoň palaw edip mihman gelýär dedi. Bor dedim. Eneme jan etdim. Näçe almaly, näçe suw, näçe hemme dadny. Enem paher durup janymda şon maňa öwretdi-de. Bulamyr gowy palaw boldy. Birinji ýerde gitdim özüm. Esasy ihlas, ýürek bilen ýapyşmak jotaýda. Şo hewesesden bolýar. Näme diýe? Ihlas bilen aglasaň fokur gözden ýaş çykar. Hakykaten şol. Hemme dadda şon ýaly, şon üçin käwa diýerler-de, näme üçin genje minki bolanok bolar ýaly, näme üçin näme hüwes bilen etdiň. Bir zat edeňizde hüwes bilen ediň. Ýöne ay etmeli nahara, way naharam etmeli bun. Ay näme diýip barsaň onu ýem. Nahar bolanok bolýan. Ay borla kartoşka goraýyn ne diýip. Biraz hüwesli bolmaly emme zat. Iň ahyrky netijeni gözeňne getirip etmeli iş edeňde. Ahyrky maksadyň ne? Mysal üçin palaw pişirmäge başlasaň, o godon palaw gözeňne gelmese, şol süýji palaw bolanok, şoň uğruna ihlas etmeli. Ondan bir zat hakykatdan hem ihlasly aglasaň sokur gözden ýaş çykar. Ejem Fakyryň bir sözi bar da güläle. 3 ýyl içinde şu ağzın yaşmakly diýileni edip bir gowy gelin bolsaň, ondan sen adyň gyzyl kitapdan hiç kim pozup aýryp bilmez gyýdym diýärdi. Hawa, şoňa çenli bir geçirmeli mögürýet bäne. Mene 19 ýaşymda durmuşa çykdym, bir ýaş, durmuşa çykdym, onuň men gaýnkejilemma 4 sany barlydymma. Şolon kömegi bilen öwrendim men. Nahary, onuň ýoldaşym men aşpet. Onuň şo ýoldaşymyň kömegi bilen ene ýanky jaňda eneňe jaňadyşyňyz ýaly menne ýoldaşyma jaň etdirdim. Indi nämetini ataýyn, indi näme deýin, nähil bolýar. Onuň soň şu wagtynyň gülküýmelerde egerde şonu sen gaýyndan ýa gaýynkejilen geçirimli bolmadyk bolsa nähilek bolardy. Gözeňe ötür men kakmaş diýip pişirýän adam palta bilen çapaýmaly. Şu wat fikretden asır kakmaş diýdi. Ýumşaja ýetdi beni men kolsa şu ýaga gon gowurlan etdi saňat. Şonu da sesin çykarmany ýetdi ýoldaşym şonu. Hiç de diýmen. Ene şol iki taraplayın bir saňa düşünşmek, saňa sağlaşmak şonu da gülýäli bolupdyr, barýaly bolupdyr diýip kabul etmekleri sebäbi sen üstün taraplanma. Onam gözeňne tutýarlar da şoň üçin bu ýerde gelinlerim, gaýynlarym bir sabarly, kanagatly, geçirimli, hakykatdan bir-birine çyn ýürekden düz garnaşlyk bidiňe gan bilen çözülmeýär-de. Şeýle bir adamlar bolýar durmuşda gatnaşýan, sen öz hakyky garnaşlygyňdan, dogonuňdan bir hili ýakyn bolup gitýär-de. Edil bir gaýyn gelin gatnaşyklaram, gaýyn maly gatnaşyklaram şeýle bolmaly diýär. Sen dogonnoň şolar durmuşdan dogon edip berýär-de, sen ýan ýoldaşyň dogonlar nähil saňa ýa-da adam bolsun. Ýa-da sen öz ogluň saýlan gelini olam sen maşgalan, agtyk bilen geljek, agtyk bilen ejesi,
sen öyün, oğucun, yüzü, gelecekte oğucun, egesi, ne şu zatları bir düşünüşüp, sağlaşıp yaşamak intek biz bu zatları akıl vererdene ir doğrusu özünü deyip bilerler, tomaşaçılar hani özünüz gayın olun ondan urlarsınız deyip bilmekler mümkün yani özümüzden tek gayın olmasa ama özümüz gelin olup yaşapıyor. Geçtik şu zatlar, şoň üçin şu meselelerde de bir hemişe elin süýjü bolsa köp zatda yeňji bolup bolýanlygyna düşündüm durmuşda. Süýjü tagam taýýarlap bilmek, begenler ýa-da şu köp internet sahypalaryna da ýaşlar ýa tort pişirmek bilen meşgullanýarlar. Özlerini kiçijek bizneslerini açýarlar ýa tagamlar taýýarlap goýýarlar. Her kim öz bollugyndan bir nähili başarýan bolsa, ne şu zatlarym gatty begenler ýa diýmek biziň bir sanly ulgamyň kazananlarynyň dogry dolu peýdalanıp bilýän ýaşlamada. Gülälik şuň bir gepleşigimizde gelip biz bilen söhbetdeş bolanyňyz üçin ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Siziň arzularyňyzy tomaşaçylarymyza ýetirelim. Gülşen emmeksel kölen jan saglyk. Allah jan emmeksen jan sag bolsun. Hemişe görjeklerdiňe goýlyk bolsun, gaýyn gelin, baldy, gaýna keje emmeksen gatnaşygam hemişe saarlaşykly bolsun. Hemme taraplayın. Saçaklamydan hemişe bereketli bolsun. Süýjü tagamlar pişip dursun, köp sag bol gülälik. Hemişe bir şeýle süýjü tagamlar bilen maşgalaryň begendirmekden, ilimiz günümüzi begendirmekden kem etmesin sizi. Madama sizi ekranyň o ýüzüne bir ýylgyryp duran keşfiňiz bilen süýjü tagamlaryň ýyzy gelýän aşganyda görüp durmak bize de hawa etli naharlar bilen ýatlydan gata bolup şonu size ýatlatmak köprek etli bir bolar awr kädiň içinde de palawda pişirýärler awr etli datly käde salawam. Men ikabelňä auditoriýam bekäwirdi genji adajyk etlirak zada dädiýär. Ýarsam diýe way bradajyk kartoşkaly kädil zada dädiýär. Onuň men ikabelnmeli bolýan. Bolşada men o kartoşkaly kädil. Özüňe ýykyn tarap. Bir degişme ýadyma düşdi maýmun bilýänsiňizmi? Bir gün haýwanlary diýipdirler de tapşyryk beripdirler. Akyllylaňyz bir tarapa geçiň, owadaňyňdan bir tarapa geçiň diýse maýmun meni käbölnöými diýipdir de. Şo ýadyma düşdi. Owada demi käbölnüp bilmersiňiz ýöne özüňize golaýrak tarapyny onu hormatly Gülälik baýramynyň tomaşaçylary etçiler diýeýin. Şo tarapa köprek ses bermeňizi onu size baglaken Gülälik ýükün etýän tarapy onu agamyzyň tarapyna köprek ses bereli. Şeýse kawa biz üçin hem köprek tagamlar taýýarlaýar ýöne aýratyn dograma üçin şu ýörüte ojokda taýýarlap ýetiren dogramaň üçin şoň şeýle ol diňe bir türkmen tomaşaçylaryna da bütün dünýäň tomaşaçylaryna şeýle türkmeniň milli naharlaryny çekdirme, dograma ýa bir palowa bolan söýgüni ösürýän üçin hawa işlekli somsalar, gutaplar şeý dip türkmen milli tagamlaryny dünýäye ýaýanyň üçin köp sag bolsun aýdýan saňa. İşin üstüne arzu edýän. Biziň makul hyzmat terjime merkezimizden size kiçiräjik sowgatlar, ýadygarlyk sowgatlary gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Süýjü töhbetlerin ýany bilen, süýjü tagamlar taýýarlayan gelin bilen töhbetdeşlige ýetirmek niýetledik hem biziň töhbetdeşligimiz şulardan ibaret. Ýene de biz bilen galbaňyzy arzu edýäs, ata watan Türkmenistanyny, ata watan ýaşlar gepleşigi siziň bilen köp sag bolun.